Erте gelgen güzdö. Angeme. Çıgarmanın avtoru Zina Kampasanova. Okugan, audiolashturgan Ernest Kıyas. Kart taldın butalbagan goyurşaktары үй ordunda жерdi tüşöp baratkan gündün açуу nurlarынан gölökölöp turdu. Ulam arlap jılgan gölökögө ıktay kotorulup koyup, Dilbar obodo bolgon girde juup oturat. Koldoru epildep tımbagan menen aldan eni katı oylongon türü var. Ermek bolgonu janına göçük basıp, ar kaysının başын çarpıp kovragan apasına da tüdüktöp gepke gelbedi. Beymazalangan eni iyigen toktotup, kızının arık iyinderine, bürkö жүzüne sanarkay karap kaldı. Geçinde eңир aralaş үйgө kirip kelgeninde, dogdurluktun okusuna ötpöy kalganına ançeyin dele kabagım kaşım debegende görünbedi öyle. Gümönsüröp, kayra surasa gülümüşete. Kulap kaldım dedim akırkı egzamenden. Degenden başkana aytmadı. Üydü sagınganday ulan bir bölmögө kirip çıkıp, gözü düşkön bölmögö sonurkap karap, geçki ookatты da bir başkaça eptülük menen özü jasagan. Birok жүзүмдүн şaktары daldolup turgan çarpayaga jay salıp jatarı menen uktamış bolup kalganda bir gep bar ele. Kızı menen jayma-jay süйлөкүшкө kelgen ene, töşөгüne jan baştagan boydon ana köpkö karap turgan. Tolgon aydın süttü agış şoğlasında, aksargıl жүzүндө bilikti kaşı karayıp, boy toygon toluk erinderinde ımırkaylık menen balakatka jetkendikten ımanı koşulup tatına görünöt. Oygo ekendigin tuyguzup, kılkalangan kirpiklerin dirt kagıp koyot. Canı oğurganday kabagın beken bürköp, oğur dem alıp jattı. "Hep balam, hay balam" dep gürsünüp algan apası narkı kaptalına oğdarla verip, "Halыңды taptakır bilbey tırmalangdaysың. Kaneme 3 yıldan beri ötkönüň. Gidep dese etbetiňden düşe kalıp okuysun. Koldogonуң jok bolgondan keyin uşu da. Ataң tiri turganda, butun süýrep jürüp bolsa da artыңdan barat ele. Beşeneň şor eken, kan desin." Dilbar ündögen jok. Jüregindögi güýüt kandaýça sızdatyp, jemirip jep jatkanyn tыңşap sulk jatty. Tünü boyu ene bala tez tüýşölüşüp, eleň salaň taň atyrışkan. Uşulardy goşo oýlana oturup şu üçkürüngen maralyne kabırgasy gaýşa üň gatdy. Boldu çubalam. Kelgenden beri erbeňdep janyň tınbayt. Özüm dele jup alat elem." "Bütöýün dep kaldym" dedi Dilbar baş götürgen galybynda. "Aylan dedi maralyne özünçe sekin gowurap. Enenin jalyny için Dilbarda ukdy. Eň jakyn adamynyň bir sözgö batyrgan aýoosy, süýüsü alkymynda buulgan göz ýaşty jyryp ketdi. Möltür tamçylar kirpiklerinden ıldy, sargyp-sarykpay, tepsidegi suga koldoruna tınbay tamçylap jatdy. Tilegine jetüdögi darmansyzdygyna, algançalyk kol jetkis bolup baratgan sayın, oşonçoluk ak etkenden tak etip, güçögen galusuna jany açyp ыйлады. Anın dogdur bolsam degen gıyalı, jaş enenin naristesine bolgon süýüsünдөй ımırkay, taza ele. Oýlasa ele et jüregi çymyrap, elep jelip bolup ketet. Özü görüp bilip jürgen kadrese vraçlardan da artık kolundan çoň iş gelçüдөй dembelenip jürçü. Dilbar göz yaşın baykatboy üçün ogu beter eňilip girdi güçtöne juý başlady. Apasynyň geyip kepçigenden başka kolundan geler jardam jok. Ansız dele jesirliktin taşpişi jelkesinden ныгыra baskan. Munu baltırkan malından düşüngönden tartıp kız öz sanasyn özü götörüp çıga gelgen. Antken sayın turmuştun ırgıtkan taşlarından korunup, jalgysyraganda başka birönün jölөгün eňsegenine köp bolgon. Akıldı, güçlü, ayköl jana süýgen adamdyn jakyndygyny samoçu. Göçödögi gymgut elin arasынан je beýuwak ele jerden görüne düşkön jyluu жүздөн selt etip, al adam menen sözsüz joluga turganday, tabışmaktуу, tattуу sezimden jüregi tuýlap ketүүçü. Ene ele bolsa perzentinin jıldyzy düşüp, içinen sızdaganyn tuýbay goýobu? Jerge takagan iyigine öböktöp, kızına oýlu tiktep turgan apası tutalana sözün ulady. "Özüň da gökbetsiň degi. Dogdur bolçumun dep turup aldyň. Geçine jeňilirek mugalimdike, magazinçilikke dele tapşyrsaň, haligiçe ötüp ketmeksin. Emi oku degeningdi goý balam. Senin gönüňe garap uşuga çeýin tim goýdum. Kız bala kantyp sanitarka bolsun dep har kim aýyn görüp jatat. Ilayygına garap bir jerge tyn emi. Kardalary eşik jırtışdy.
Gelgen жерлерди көп кайтара берсең да болбойт балам. Кармаган тутканымды көзүм барында тапшырып, менин да көңүлүм тынчысын. Эненин карызы болот. Марал эненин бул сөздөрүнө Дилбар ак дебей, көк дебей түнөрдү. Көксөгөн нерсесинен айрылып калуу коркунучу аны чыйратып жиберди. Ичинен туттугуп, барам. Баары бир барып санитарка болуп иштей берем. Ооруканада иштесем болду. Эмдиги жылы дагы мен институтка тапшырам. Өтмөйүнчө тапшыра берем, деп күйрөнүп жатты. Эч качан мынчалык өзүн жалгыз сезген эмес. Жүрөгүнө өкүнүч, кусалык, куушуп бир кирип келди. Самарбек, Самарбек, деди муңайып, көз алдына келе түшкөн жигиттин элесине. Мага азыр кандай кыйын экенин билесиңби? Жок, билбейсиң. Анткени сен көздөгөн тилегиңин колжуу, басынуу, жалгыздык эмне экенин башыңан өткөргөн эмессиң. Сага баары даяр, белен оокат, белен турмуш. Сенин таянар тооң, арка тирегиң бар. Сен үчүн атаң ойлонот, атаң чуркайт. Мени ошонун коркутат, алыстатат. Бул жан кыйнаган ойлордон ал кер жууп бүткүчө арыла албады. Санага оордошкон кыз колу бошору менен жалгыз болгусу келип бакка кирип кетти. Эрте келген күздүн сары боёгун сүртүнгөн бакта алчалардын бышкамаал эле. Алар жылаңачтана баштаган шактарда мончоктой болуп мөлтүрөп турушту. Дилбар арылап басып жөнөдү. Чычырканак менен тосулган бактын аркы чети бийик жарга барып такалчу. Типтик жардын тетүүндөгү түпкүрдөн дарыянын шокуму күңүртү угулат. Асмандын күнбатыш тарабынан канат куйруктары өрт чалгандай алуулуп, күн нуру тийбеген жерлери күн түспөлдөнүп, булуттар удургуп чыгып келатты. Алардын кайдадыр шашылгансыган түрлөрү эртеңки сапар тартар жолун, шаарды, оорукананы, Самарбекти эстетти. Кыздын чала жумулган кирпиктеринен көз жаш кылгырып чыга келди. Сагындым, сагындым, деди кимге экени белгисиз. Самарбек жүрөгүн кысылткан оор сезим менен ойгонду. Ордунан козголо берди эле түнү бою жуурканына күүлүп түшкөн сары күрөң жалбырактар шабырап кетти. Ал суук түшкүчө короодо бир жуп акацияны түүнө коюлган керебетте уктоочу. Күз келди деген кусалуу ой анын көңүлүнө тык урунду. Жыл сайын күз ага капысынан келгенси берет. Элес албай жүрүп, бир күн эле аңдостун көзүнө чалына түшкөн бир белгисинен, күндүн табык айтып калганынан, жерге түшүлгөн сары жалбырактарынан, ээнди түшкөн аллея, парктардан, эч ким отурбай жетимсиреген скамейкалардан байкап, мынчалык күтүүсүз тез келгенине таң калып калуучу. Эмнегедир көз ага муңайым ойлорду алып келүүчү. Бар болгону 25-тин курагында жаш жигит болсо, жашоодон тажап бүткөндөй сезилет. Самарбек төшөгүнөн турбай, чалкасынан жатканча бүгүнкү күндөн кушпак кылар нерсени издеди. Дал төбөсүнөн самсаалаган акациянын жашыл көк тарткан жалбырактары, түнөргөн асман анын көңүлүндөгү кыжаалаттыкка аан сайын кошул ташыл болгонсуйт. Алардын дачасы бийик дөңдө тургандыктан дарактар, үйлөр, быжыраган шаардын караны теп аста таңкы көгүлтүр туманга оронуп көрүнөт. Эендикти, жалгыздыкты эңсеп турган Самарбек азыр ошол күрүгүү шаарга түшүп, дары жыттанган ооруканага барарын ойлогондо зааркана түштү. Өзүнүн дарыгерлик ишинен тажаганына көп болгон. Моюнан байлагандай илейлеп туруп, бактын ичиндеги арыктагы сууга карай басты. Муздак суунун шапатасы анын денесин ичиркентип, сергитип жиберди. Бу кандай Кудай берген сага эрте туруп, же түшүңө кыздар кириппи? Деп атасы тамашалады. Самарбекке атасынын азили жакпады. Арыктагы сууга колдорун шапшылап жуумуш боло үндөбөдү. Суук түшүп калган го, деди атасы, ийиндерин чыйрыккандай күйшөй берип. Уулу менен сүйлөшкүсү келип турду окшойт. Бакка көз салып койсоң боло. Карачы өрүктөр желимдей баштаптыр. Жанагы неме короо жайга каралашар бир адамды акча төлөп жалдап иштетип жүрчү, ошону айтып атат. Короону шыпырмыш болуп эле жылт коет экен. Мен көптөн бери көрбөй жүрөм аныңды. Апаң болсо дөөдүрөп казандан башканы билбейт. А силер үйдөн безип эле турасыңар. Жатар конок болуп келесиңер. Тилдеттирип, акыл үйрөтүп эле койсо деп, Самарбек иштен каяша кылган менен сөз кайрыбады. Силердин башкы врачыңар кетип атыптыр го Бишкекке,
dedi okat üstünde atası ağa astırdan qarap. Oşonda okşayt. Kimdi dep atışat emmi anın orduna? It bilsin be. Sen jaray alat bilen? Men hazır qayaktan. Çaman dese. Koyup koysa işte albagıday janın jokpa. Owa, sen deyle baldar at üstünde jürüşpeybi? Dep sözge koşuldu bayatan beri ekönü alma telme qarap oturgan apası. Tigiler degi ataňdy sözün jerge taştaşpayt. Kadırlaş adamlar emespi? Oşolordun biri o sözü de. Men oblastlyk salamatlyk saktoo başgarmalygyn ele ötüp ketsemmi dedim ele. Giçine tınçırak dağı, dedi Samarbek oyundagysyny aytyp. Any goýa tur. Praktika жүzünde jakşyrak bilip al işiňdi anan. Samarbek sır bilgizbey kımpıyıp oylanmış bolup durdu. Ne apkaruga, ne süýnüge okşogan sezim oygongonsudy jüreginde. Atasının arkası menen jerde kalbasyna gümen kılç emest. Med institutka da anın tütkülösü menen tapşyrgan. Birok mınçalyk tez bolorunda gütpegen. Göz aldyna kızmatdaşdary tartyldy. Uçuk oorulularda Darloço oblastlyk oorukhanada köp jyldap işlegen myktylar köp ele. Samarbek bul orunga özün hiç kim ıra görbesinde düşünüp durdu. Ölüp ketsinçi, dedi oşol zamat toň moýundanyp. İşlerinden jaman görse görüşe berişpeybi. Gözümçe hiç kim esnerse dey albayt. Jogorky bilimdi men iştem desem iştep dele goýam. Oorukhana şaardyn çetinde jagaşkan. İtler awalap, tütün jytlanyp, bir-birine menişip turgan çakan bir gabat tamdar, jol jeginde otlop jürüşken maýda aýyldy elestetip durçu. Uşul jupunu jymjyrt aymakta oorukhananyň 5 gabat suz imaraty tuş tarapdan daýyn görünet. Ordinator bölmesinde hiç kim jok bolup çykdy. İlgiçte anın öňsüz tapdalgan ak jelegi gana kaldyr. Any giygençe dual borundagy güzgüden özün sonurkap qarandy. Özünün ajaryny açkan kızıl göýnegi, appak jelegi, tolkundana tarylgan qara çaçy bar özüne jaraşyp durat. Oşol tapda eşik açılıp, özü kırdığı kabul girip geldi. Ыңgaýsydan düşkön Samarbek, dedi güle garabaga. Özüňe jol bolsun. Peçe minutkadan geçigip. Men sizdele ötet. Ne dedi şef? Bayağı sözler. Basa bugün saga taňzarlap bir kız telefon çaldı go. Kabul sırıngdy bileyim degensip, aga gözlörün gıvıngdata garady. Kim bolup ketdi? Özüň bilesiň de kim eken. Gaýsyl birin bileyin dedi. Samarbek kaýdyger gyýalda eşikden girgen boýunça ündebey söz gezegin gütüp durgan medsestra aýalga baş ikedi. Ne oldu Vera Petrovna? Tündü sizdin palataňyzga gatty oorulu jatkyrylgan. Oşol hazır çydabay jatat. Kim eken, jaş kızby? Jaş jigit. Bar bolgony 80ge çygypdyr, dedi Vera Petrovna da tamaşany ulantyp. Uşu çaldardan güýdüm da, dedi Samarbek fenendoskopdy goluna alyp jatyp. Ertelep iş tabılganına kuykasy guruşa, eşikti gözдөй ykşoo but şiltedi. Aldynan Europara çykkan kızdyň korkgonsu bakyraya düşkön gözleri menen tikteşe kaldı. Dilbar, dedi özü de bilbesden taň galyp da süýnüp da. Kaýdan? Ne kılıp jüresiň? Uşerden ele sizge geldim. Dilbar apkarusun jeň albay öröpküp süýledi. Erte menen telefon çalgan senbi? Jaýçylykpy? Murda günü Bişkekden geldim. Erteň işke çygam. Aytmakçy, ne oldu? Dedi Samarbek anın okuga ketkenini istep. Kulap kaldım. Da. Samarbek andan başka emne aytaryn bilbey eki jagyn garanyp aldı. Gözleri kakanaqtap, tolup taşıp çykkan Dilbarga çındap boğru orup tolgonup durdu. Sen biraz oltura turçu. Apkot jasap keleyin. Ana süýleşeli. Sirenasyn uňuldatgan boýdan atkan oktoy zuuldagan tez yardam maşinesi şaardan uzay berdi. Eki jagyna jyş tıt taraktar egilgen tüptüz jol baştalganda gana Samarbek jaýlay aýdap Dilbarga güle bakdy. Korkmadyňby? Jok, dedi kız koptongan üni menen. Kaýda baratabys? Sen ala gaçyp ketip atam. Meýlibi? Surap ala gaçpaýt. No, dedi Samarbek taň galmyş ete. Any siz gaýdan bilet bolduňuz eken? Bilebiz da. Mono, Samarbek ali balasyntyp jürgen Dilbardyn köp sırgatkan sözüne çındap gülüp, aga jalt garap aldy. Samay şaşlary jelbire uçup,
Türkün bir sezimden öňü bir başgaça albyryp algan gyzdyn ajary jüregiň gozgodyby, bir golunu ruldan boşatyp kuçaktamakçy boldy ele Dilbar boyun sekin argyla berdi. "Ha, siz uşunda ekensiz da," dedi Samarbek ireliňde düşkän maşinany tüzdep jolga salyp jatyp. Kıyladan keyin çoň joldan burulup, agamy bilinbey mel-milde agyp jatgan çoň aryk suny süze gaçyryp toktatyp, çarçaganday beşenesini rulga jölegen boydan Dilbarga astırtan garady. "Tanydyňby? Kaýsy jerdebiz?" "Jok," dedi Dilbar emi gana aýlanasyn büşürkeýtikdep. Bedesi orulup, sargaýyngy tartkan aňyz batyp baratgan gündün nurlaryna göşüle nyksyrap jatypdyr. Talanyň arky çetinden bakşakdy aýyl garandayt. Dilbar azga garap turdy da, "Oy," dep eski tanışyn görgende süýnüp ketdi. "Biz былтыр kolhozga jardamga gelgende gözünde bed organ jerbi?" "Ha, dal özü da." Egoteň birin-biri jakşy görüşe tikteşip gülüp goýuşdy. Oşul jerde birinçi jolu öwüşgendile. Oşony esleşdi okşoýt. Samarbek ana akırın özüne tarta kuçaktady. Dilbar arzygan adamynyň jylylygyň jırgalga bölöne tuyup, oşul jakındykty tübelüke saktap kalgysy gelgendey aga beke myktalyp aldy. Batyp baratgan gündüň kızgat nurlaryn şimirip, gögümden gölökösün jaşynmak oýnatgan tatty, jyly geç kirip gelatdy. Bozamok juka bulutlardan seyrek türmöktöründen ulam, çeksiz geňirsip görüngen asman, munarık çalgan meykindik, tıt çıgaçlarının dildiregen erke barikleri, altınga çaykalgansyp jıltyldap, jeginen samsalagan uzun çöptördi sıdıra ağza juup, ünsüz melmildegen su, sargımtıl, jaşıl, kızıl tüstü güz, bary ır bolup guyuluşup aňkap turdy. Dilbar bir ukmuştu jany jayalyp, ısıp küygen jagyn-jagyna basyp, typ-tynç oturgan gerbes symbatly jigitten janynyň jarymyn tapganday sanaly göňüli aýygyp dünýe gapar balkyt. Bir okumda başyn götürüp Samarbek'tin gözlerine tigile tiktedi. "Samarbek," dedi birinci jolu atынан atay. "Apaňyzga kanday kızlar jagat?" "Düşünmedim." "Emne desem?" dedi Dilbar çaýnalyp. "Gelininiň kanday boluşyny kalar ele?" Bol suro köpden beri janyn jaýaldyrбай jürgen. Negedir Samarbek'tin ata-enesi karıgan çal kempirde sezilçü. Alardan elpek, ımandu gelini bolsam dep kıyaldançı. Giynanın atası şardık, çoň kızmattagı adam eken nukkanda şabayı suğan. Mansabına çirengen bardiger üybülü ayıldık jetim kızdı kodulaşmağı turgan iş. Dilbarda mınday gemsintüge ınabas. Bir gana anı bir otolu bet burup ketüsünün karmap turgan nerse, Samarbek'tin özünün mamilesinden, jürüş turuşundan bul ayırmaçılıktın baykalbagan ele. Giyimden tazasın, kımbat bağlısın şırıktay boyuna jaraştırıp giygeni bolbosa, özün ötele jupunu kadrese garmaço. Atygül uşuga çeyin ata-enesinin kim ekendigi jönünde oğuz açıp gep kılgan emes. Samarbek kızdın surosuna oylana düştü. Çoň enesini estedi. "Gelinçeňdi görör bekem ata," deçü. "Tigi şardyk eçkileringdi goý. Etek uzun ele ymany sıkaty bar aýyldy kızlardan al." "Kop bolat ene. Özüňe tandatam. Al degeningdi alam." Gempirden göňülün tap, atasy aýtmakçy, aldap nanyn jegenge Samarbek ustaýly. Çoň enesi tiri turganda, mümkin çynda ele Dilbarga üýlenmek. İçi açışa düştü negedir. "Maga jakkan kız alarga da jagat," dedi. Özünden jogap kütüp turgan Dilbarga oýlu tiktep. "Bilesiňbi? Sen maga kaçan jap kalgansyň?" "Kaçan?" "Kolkozga çöp çarbaka jardamga gelgen gündün ertesi esiňdebi? Erkekler çalgı çap, siler artybızdan çömele jasap jürgensiňer. Bir malda artma burulsam, sen 5 ýyliňe egiňdi jölegen boydan maga gyzyga garap turupsyň. Siz barynan kıyın çabat ekensiz çalgını. Oşonu garagan." Jaşyrbaňyz bikeç," dedi Samarbek gülüp. "Süýüp kalganyňyz jalgan bile. Men seni sınamaka, gel çabasyňmy dep çalgını sundum. Hoy oýlap kaçasyňga dep oýlagam. Sen bolsa bir paşka güýmele düşdüň da, çalgını ar beri imere karmap sınap görgensidiň. Anan oýda bir çap jönödüň deýsiň. Aýal erkek barybyzyň oğuz orudy açyl öle. Seni tiktep galypyz. Saga bir jaraşat eken çalgı çabyş. Men oşonda bul kız meniki bolat dep şıwragam içimden. Jür." Samarbek kapısından buluga düştü. "Aýylga baryp gelebis. Çoň eneme közdün jaşagan üýdi görsetöýünbi?"
Senin çoňuňň barby? Dep süýnüp ketdi Dilbar. Kaýakda al? Tege düýnede, dedi Samarbek öňü bürkeli sömöýü menen töbeni saýyp. Kap, dedi kız umsuna düşüp. Uşunday jigitdi çoňoýtgan kempirdi görбөй kalganyna içi açyp jatdy. Hemi bildim, dedi Samarbekdi an saýyn jakşy görüp, jüregi eljireýtikdep. Çoňdun balasyna tük da okşoşboganyny sebebin emi düşündim. Sen garynyň golunda ösken turbaýsyňby? Oşun üçin jyldyzyň ysy görünçeki. Samarbek da çoň enesini eskergendey unçukpay kaldy. Anan gargyldangan üni menen, "Çoň enemesen sözsüz jagar eleň. Gelinim aýyldyk imanly kızlardan bolsa deşi. Dilbar. Çyn ele adyr seni ala gaçyp keteýinbi? Kaýda? Üýmede. Eköz baş goşobuz. Makulsuňby? Meni jakşy göresiň-de, emnege unçukpaýsyň? Okumçu, dedi kız tamagy buğulganday sekin şurap. Okuy beresiň. Jigit mani berbeý süýledi. Pedinstitutga zawoçnyga girgizip goýabыз. Dilbar çoçup ketdi. Jok, men dogdur bolgum gelet. Medinstitutga tapşyram. Goýçu şol dogdurlukdy. Annemnesi jakşy görüp kaldyň. Men tajap jürse. Aýal kişi üçin mugalimdigi ele jakşy. Tynç, taza. Günde 1-2 saat okutup goýup üýde bolasyň. Kalasaň erteň ele başga iş tap berem. Sanitarlykda işbe. Men seni korgulbaýmyn. Bu sözdü ukkanda kızdyň koyu kara gaçlary kapalı jyrylyp, boto gözleri gölökölöne düştü. Jüregini ısıtıp, aldıga sürgen maksatın bir gana Samarbek düşünçüdöy anı demör kılıp jürçele. Emi jigittin sözleri anı jolundan zordop burup, bötön jerge alıp ketip baratkanday jüreginin üçün aldı. Uşuga sabırga ündebey oturup kaldı Dilbar. Kettik, degen Samarbek'in önü ağa jat adamdykynday ukuldu. Kaýda, dep taktap suragan jok. Uşul uçurdaga bar bir syýakty kaýdygerlik jüregi muzdatyp turgan. Jigit menen birinci jol öwüşgönne göw bolgon bede aňyzyň gana kıya albaganday emerilip bir tiktep aldy. Maşina jolga çyga bererinde aňyz aralap atty gatty çapkylap gelatgan kişi gözüne iline düşdü. Kalpagyn bulgalap bir golu menen çylbyrdy gatty çilkip yerden obdulup tura kalıp katty şaşkan türü var. Dilbar eki jagyn garanyp özlerinden başka hiç kimdi görbegönden keyin "Toktaňyzçy, bizdi çakyryp atat okşoýt", dedi Samarbekden jeňine tartyp. Atjan tez yardamga arkan boyu kalganda oňap düşdü. Butuna kerzebay ötü giyip, küpeýkesin şaý guru menen baýlap algan çokço sakalçan noğuça kişi te alystan ele entigip süýlep gelatdy. "Haýlanaýyn kızım, haýlanaýyn. Dogdur okşoýsyňar. Balam katty gorkutup jatat. Bir ele bok gorulum bar ele. Bayatan beri çakırgan dogduruz jok. Eki gözüm tört boldu. Silerdi görüp zorgo jetmedimi? Haýlanaýyn. Baryp görüp ber. Şypa bolup." Dilbar emne derin bilbey esi çykyp Samarbekde garady. Al söz türkünün düşüngönden keyin gebelgen da jok. Tamekisini jaýbarakat güýgüzüp jatyp, kırtışy süýbey süýledi. "Oý aksakal, bizdi jaman gorkutmadyňyzby? Hemne baleket bolup ketken eken dep, maşina taby orkana alyp baryňyzlar. Je bolsa çakırgan dogduruňyzdарды gütküle. Biz başka iş menen jürebиz." "Hey, özüňerde dogdur okşoýsyňar. Balamdy görüp orkanaga ala getseňizler aýlanaýyn." Çoçun kişinin gözlerinden kaygı menen jalnyş çaçırap tike garatpay turdu. Samarbek an saýyn tutalana getdi. Aksakal, biz dogdur emesmiz. Dary darmegizde jok, kapa bolmaňyz. Maşina taby orkanaga alyp bargyla." Kara sakalçanyň teri basyp güýükken ýüzü ýylamsyraý düşdi. "Oşol maşina tabylbaý atpaýby balam? Bar ele benzin jok deşip. Haýlanaýynlar. Siler maşinaňyzga sala getkile. Epdep şaharga taştap goýsoňar. Biz başga jaka iş menen baratabys." Samarbek çydama tügengende korsetip, maşinaga ileşip jürgüze başlady. Kara sakalçan söz tappay kalganday muğunup, kara gök tartıp turup kaldı. Jaşıldangan gözleri emi Dilbardan gana ırayım gütkönde jaldırap dikteyt. Kız oğuz açuga darmanı gelbey boşoşup turgan. "Dilbar, gettik", dedi Samarbek kabineden baş bagıp. Oşondo alardan uşundip gete bererine çındap gözü jetdi be. Kara sakalçan jaradar aýuday bakırıp barıp Samarbekti bar çapçıp jerge süýrep düştü. Açuga aldırgan boydan başı gözüne garabay muştagylap. Tuş geldi tepkilep da jüret, sögünüp da jüret. "Taňdy, dogdurdan aýlangyr. Sag okşogan dogdurdy. Uşu seni sow getiribey galaýyn."
Adegende gütüsü sokkudan abdıray düşkön Samarbek esin jiyip kara sakalçanın goldorum bir silkü menen özünden boşatdı. Dagı ele tajaldanıp omur olup geletkan kişini kıjınıp turup bir soktu al jalp etip uçup düştü. Başında kalpak ırgıp özü arık kırdanıp kıymısız jatıp kaldı. Ay dep betin basıp çıngırıp jüberdi Dilbar. Oltur dep zarkana kıykırdı Samarbek ağa. Anan kızdı kolundan silkip kabinege oturguzdu da maşinesini otaldırdı. Dilbar dagı çırr ete kabinesinin eşigini açalbay tırmışkança maşine şart jürüp berdi. Samarbek dep kıykırganday boldu kız. Bирок doşu zorga şıvırap çıktı. Korkkondan önü bütüp kalgan eken. Samarbek ündögen jok. Jağ etleri tüyülüp, jolgo kekene tiktegen boyunca jin urganday aydap baratty. Dilbar öldü. Ölüp kaldı dep bozda oylap girdi. Çoğun jolga çıkkandan keyin Samarbek biraz jaylap açulana tüyledi. Ölbeyt al. Ölgön jok. Kayaktan gördüň ele bir muştumdan ölgöndü. Özü gün ölü. Kızık, biz doktor bolbosak, jetarymyz jok bolsa, balesine kalalı. Toktot deyim, dedi kapısından Dilbar anın goldoruna jarmaşıp. Maşine joldan buytap angeke girip bara jazdap açuýun çygara toktodu. Eki öteň bet maňdaýyndagy aýnekdi tüzüp alyşyp, gözlerinden ot jagala düşdü. Kız esine geler menen kabinanın eşigini şart açıp, buýgamga gelbey ırgıp düşdü da artyn gözдөй çurkady. Jakynın gözдөp bedesi jaňydan urulgan aňyzga saldy. Sary guray bolgan çöňörler butlaryn saýgylap, ne butunun sızdaganyn, ne jüreginiň açyşganyn ajratyp bile albay güýgüp baratdy. Bir-eki jolu çalınıp jygılıp, jer tayangan alakandarın tizesini aýrytyp alganda ele salbady. Barganda golundan geleremdi. Any da oýlabady. Göz aldynda sulap jygylgan adam, anyň kaýgysy, jan soğugalagan ötünüşü. Jüregi büt alamda jogotup alganday boşup, jalgyzdykka jabyrkap baratdy. Samarbek da maşinenin artyna çeyin erçi basıp gelip, Dilbardyň garany güýgümge jutulup getkiçe garap durdu da, anan jindene çit tükürüp, bulkunta jürüp getdi. Çıgarmanın ayağı 1986 jyl